Pelegine emginmän hiç hereketsiz yatyp gargar pelegine gadanjym bor bereketsiz sowru öz telegine kä adamlar nazar etmän, hayryn bilmän, şere etmän, rızkal sary ädmätmä bitirjek bor dilegine kimse bar bilen oňman il hakyna ýerdenmän beridar pul alaraňman galyp artyk tölegine bir hatadan göwün çökmez, müň sowap bir günäň dökmez, ýal görmedik, ýala bökmez, göldükse de bulawna çyn gurtlar tilkiden gorkmaz, şiir bolan şagallanypmaz, ýylan çakman abi pürkmez, rahat berse gulawna her ne bolsa götär takdir, guruleme, ol senden akdyr, suhan göý diline bakdyr, mert bakdyr, öz bilegine ýakyn çykmaz, ýadam çykmaz, senden hayrly adam çykmaz, zanny ýaman adam çykmaz, näçe goýsaň dulugyna haram bolup hakyň alan, götürümli ýola salan, para bilen göwek alan, ýeňles bolar gylygyna, munna päk söýleňe bilen sebäpsiz bagyryňy dilen, wepaňa biwepa bolan, zar bohor tawus ýelegine hemme munna söýer puly, pullumyň hormatyň uly, är çykmadyk şeleýi bolup bakar hatyn balagyna kim kimiň göwnüni aljakdyr, kim kime saýa saljakdyr, kim munna minmän galjakdyr, tawy datly ulawna resul berdi ýakmajany, ötegçidir munna pany, kime artyk bor imany bakman hakyň ullugyna.